Assalamu alaykum mehriban adamlar, edid vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban we hormatly tomuşçylar. Netirleşiňi däl Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarmyň saýasynda biziň her bir günimiz toýlara, bayramlara wetlenýär Türkmenistan watanymyzyň bolsa halkara awry gün saýyn artýar. Elbetde şol ýörüýte ukyplardan, başarnyklardan, şol beýik nerselerden söz açan buňky ajaýyp günümizde biziň iň bir baş we beýik müdimi bayramçılıklarımızdan biri olan Garaşsyzlyk bayramymyň, hasosy şanly Garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllyk toy bayramy münasibetli edil şonuň öň firasy ýörüýte geçirilen Türkmenistanyň ykdysady ösüşleriniň söz açan ajaýyp sergide buňky günde siziň bilen didarlaşýar mehriban adamlar. Nişimi diýýärler buňky ajaýyp sergide ykdysady we tehnologik taýdan täze gazananlary siziň bilen düýpli tanış etmek maksady bilen Türkmen Portal web-saytymyzyň bir näçe hünärmelleri bilen bir näçe ajaýyp dörözü topar bilen bu ýere geldik. Häzir nesip bolsa her bir pavilyona we art we derwaýt maglumatlary gyzygyny bilen size ýetirip mehribanlar. Taýin bolsaňyz şu ajaýyp fursatda hemme bilelikde sergä başlaýar. Mehriban vatandaşlar, ýygy adamlar bilen sergiden ýörüte söhbetleşikleri ýyzyda ýetirmek arkaly dowam edýär. Häzir wagtda meniň söhbetdeşim Ojar A diýe Hususy Kärhanasynyň ýörüte hünärmeli Ahmet Keçiýew. Ahmet, hoş gördük buňky günde sergide. Kutly bolsun bayramlar. Ine öz kärhananyň dogrusynda eden işleňiz we täze teklipleňiz dogrusynda bir aýtyp berýärsiň. Kulana Garaşsyzlygymyzyň 30 ýyly münasibetli Türkmen halkyny şu bayramçylar bilen gutlaýar. Men Ojar A Hususy Kärhanasynyň binagary Ahmet Keçiýew. Ojar A Hususy Kärhanamy 2008-nji ýylda döredildi. Şondan bäri hem häzirki döwürde öz ýurdumyzda dörli görnüşli binalary, deskalary, ýaşaýyş jaýlary, gara ýollary, demir ýollary, köpürleri gurmak bilen öz halkymyza hyzmat edip gelýär. Gurulşyk bilen gurulşyk bilen halkymyza hyzmat edip gelýär. Şu ýyl 16 ýyl bolýar gurulşygymyzdan. Ine biz esasy siziň bir üstünde belek geçmeli bolan bir proýektlaryň birini aýdyp bilersiň. Häzir wagtda Makedoniýanyň tiýleşimi diýär. Ýokarty ýüzlükli awtomobil ýolu bolýar. Ine şu ýerden görnüşi alam elbetde şu gurulşyk size belli bir derejede ören jogapkärçilikli iş bolup şu dogrusynda bir aýdyp berseň. Dogry belek geçýär. Biziň täze öňümizde goýan maksatlarymyzyň biri, taslamalarymyzyň biri Saras, Mari, Serkadawat, ýokarty ýüzlükli awtomobil ýolu. Umumy uzunlygy bilen 450 km barabar bolup durýar. Häzirki wagtda öz ýurdumyz üçin hem dünýä ýolunda belli bir standart derejede alınıp barlayan ýollaryň biri bolup halkymyza hyzmat etmek üçin ködürledik. Gurulşygyna hem häzirki wagtda taýýarlyk görülýär. Bu awtomobil ýoly özüne ulyk terminaly, kiçik terminallary, onuň hyzmat ediş merkezleri, ýydyk merkezi galy bersede beýleki kömekçi deskalary bilen ýoýunyň köpürleri, ýollary, ýeristi, suwasty beýleki geçirgeleri bilen tapaklanyp inşallah halkymyza hyzmat eder.
Ýa-ni watandaşlar häzirki wagtda bir hyzmatdaşlarymyzdan biri bolan Türkmenistanyň döwlet ýa-da guramasyna geldik, ýani bu ýerdäki taýýarlan stendine geldik. Häzirki wagtda alyp baralan işler dogrusynda tödürlenýän tekliplerdir, täzelikler dogrusynda bize gurrun berjek hünärmendi. Laçyn Allah nury bar. Biz Türkmen döwlet ýa-da guramasynda biz aşağı şäherin bölüminde diýet, onu iksan bölüm hökman we meýletin. Hökman bölümde alsan görnüşleri var. Olar avtolog üçüncü tarafa etmeli, asaga diýilýär. Onu ýangyndan ätäşlendirýär, ekologiýadan we ýokary işgärleri ätäşlendirýär. Pozdun, smarotlaryň serwerleri ýolagçylar. Meýletin elsan görnüşleri var. Doğru. Ine emmem bilişme diýäl mälim bolşýar Türkmen portal websaytymyzda ýürütse size gödükdirji video taýýarladyk mekrowallar, löwetde tomuşydan tüňe diýär. Şu videodan ätýaşlandyryşyň nähil aýratyrlyklarynyň bardygy, ätýaşlandyrmanyň umuman näme üçin gerekdigi we nähil usully online öden çykmada näme biziň ýagny bu ýerdäki ýürütse edaranyň agdasy bolup bilýärligine barada hem ähli maglumatlar siz bilen paýlaşypdyk elbetde. Mehman adamlar häzir bolsa Türkmenistanyň bank toplanýan ýerinde pavilyonuna geldik. Bu ýerde birleşme diýäli ýurdumyzda hyzmat edýän bir näçe banklar rahat. Şular dogrusynda maňa ýerinde gurrun berjek hünärmendi bolsa ýurdumyzyň Halk Bank paýdarlar täzeçilik bankynyň hünärmeni aýlar berdi diýýär. İlkinci navbatda bizim pavilyonumyza hoş geldiňiz. İlk bilen şol ykdysadyýetimizi ösdürmek boýunça bankymyzda uly işler ýerine ýetirilýär. Soňky işlerimiz barada aýdyp geçenmizde sanly qarz ulugymyz işler başlady. Bu bolsa şo Halk Bankyň ähli müşterilerini eleter bolmak bilen bagly bolup durýar. Ýagny öz müşterilerimiz oturan ýerlerinden telefon arkaly mobil goşunmamyz bar. Öz saýtymyzda Halk Bank Go.tm saýtymyzdan alyp bilerler ýa-da şo Play Market ýükläp alyp bilýärler. Şoň esasynda hem ähli değişse bolan maglumatlary ýerleşdirip, öz kart maglumatlaryny, pasport maglumatlaryny ýerleşdirip, özlerine gerek bolan möçürde kart erişdelerini almany mümkinçilik göredi. Bu bolsa şo hem şo müşterilerimize elektr hyzmatlary ýerine ýetirmekde bankymyzyň alyp barýan uly işleriniň biri bolup durýar. Häzirki wagtda mundan başga bankymyz tarapyndan şo goýum kartlaryň esasan hem şo goýum möçürini, goýum hasaplaryň ýokarlandyrmak maksady bilen bankymyzda uly işler alınıp barylýar. Şeýle hem iň täze siz bilen paýlaşgym gelýän maglumatymyz sanly tölew mobil ykjamyny, mobil goşunmamyz şumat halk arasynda ýaýrap başlady. Mehriban watandaşlar, edýät adamlar, häzirki wagtda tirleşiňe diýäli bu ýerde Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň ajaýyp pavilyony ýerleşdirilen. Bu ýerde ýurdumyzyň innowasion aýratyrlyklaryna, şeýlekem şäher we binagärlik sungatyna, çeperçilik bilen goşantlary aýdym görünüşde maketlerini bilen suwd edilýär. Elbetde tirleşme diýäli Medeniýet Ministrliginiň başga da bir näçe medeniýet we sungat ustatlary ne saatleşine diýär. Häzirki wagtda öz şirinden saatlar we mukamlary bilen ähli mehmanlaryň gelenleriň göwüllerini göterýärler. Mehribanlar, görüşme diýäli gündelik durmuşymyzda ulanylýan
hakyky derden önümler, has doğrusu ayakkap we esasy şunun bilen baglanşykly bir näçe zerurluklar biziň durmuşymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Bugun köne sergide hem ýa-da şunun ýaly aýratyrlyklar synlap bilýär. Esasanam çiğ mal görnüşünde yurdumuzdan çykýan ajaýyp materiallaryň kömegi bilen, ajaýyp hakyky derlerin kömegi bilen döwrap dizaynny öndürilen önümler halkymyzyň giň isleginden peýda bolýar. Ene şu ýerde biz elbetde bir näçe önümleriň täze nuskalaryny synlap görüp bilýär. Ene bugun köne şol aýratyrlyklar dogrusynda, täze teklipler we täze hyzmatlar dogrusynda giň işleýänjek mejik gurrunmerje hünärmenimiz bolsa, Ruşan ayakkaplar tutuky kayakanatynyň hünärmeni Serdar Agalyk. Serdar, hoş gördük bugun köne. Ne güýüz passam ýetip geldi. Elbette güýüz passynyň ayakkapları ne? Bayramçylyk münasibetli, hemen güýüz passynyň münasibetli. Aha. Ayakkaplarymyzy sergiye getirdik. Şular ýaly güýüz passynyň zenanlar üçin ayakkapları. Şu görnüşden ýene bir näçe renkler bar. Loafer görnüşdäkiler bar, ana şular ýaly beýik padoşly. Daş zamış bolup gitýär. Töle. Zamış diýilende malyň dersiniň daş ýüzü bolýardy, tüýlüýü bolýar. Zamış. Bärs bolan iç ýüzü bolýar. İç tarapyny. Şu ayakkaplan daş ýüzü ýer şahly malyň dersinden dikilýär, iç ýüzü bolsa ol şahly malyň dersinden taýýarlandy. Çiğ malmy derýärmiz. Hawa. Şu ýaly haýta janara değişilen nädir ko? Sığırın qıdana şu görüşüme Sığırın geldi. kole. Ýer şahly malyň. Bir tığırdan, yani bir yer şahly malyň şeýler görnüşde çykýar der. Hawa. Şunu gönümmel alıp Ruşan fabrika eltenmede şundan ama ayakkabı ýasap mümkin. Elbette ene. Şu görýän ayakkabymyzdan men şundan ýasalan aýamdaky. İş edilenden soň bildirýärdi. Hawa, ende şu ýarym taýýar diýilýär. Muny ýene bir gezek işlesen köwşönür bermeli bol ayakkabı. Indi bu ýerde ýene bir ünsim çeken zat, harby hukuk goraýjy darlar üçin ayakkablar dogry. Esasan. Ne şulary häzir kuwatda watanymyzyň mümkinçiliklerini, kuwatyny artdyrmak maksady bilen täze döwrewap modernizirlenen bir näçe esaslar biziň harby hukuk goraýjylarymyzyň, watan goraýjylarymyzyň ellerine düşýär. Biziň ayakkablarymyz hakyky ýokary hili derden taýýarlanyp, ýani saglyňa hiç ziýansyz, ýüz göterim tebigi derden taýýarlanýar. Munyň özi biziň ayakkablarymyzyň ýokary derejede ilatlymyza ýetirmegine mümkinçilik töretýär. Ene mehriban adamlar, edeýdi watandaşlar, bugun ajaýyp günne ajaýyp sergiden size ýetirmekden gyzykly ýatdan çykmajak bir sotlanmadan şulardan bar. Egerde siz öz gözleňiz bilen görüp serge janly ýagdaýda syýahat edesiňiz gelýän bolsa mehribanlar elbetde paýdagymda iň bir gözel künjekleriniň birini hasawrty Garagum otelynyň arka tarapynda ýerleşýän ýörüýte pavilyonyna siz gelip 2 güniň dowamyna ýene synlap öz gözleňiz bilen görüp bilersiňiz. Eýdi adamlar, hormatly watandaşlar, bizim şu ajaýyp bir sotda şeýle döretip berilýän giň mümkinçilikler we şertler üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadagymda hemde hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Serdarymyza köp sagawatlanmady beýan edip olaryň jallarynyň sag başlarynyň dik tutýan her bir tüsümli işleriniň el müdamary waşytlar beslenmegini tüýsüregimizden ardy edýär. Şeýle hem şu ajaýyp bir sotdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadagymyzy hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Serdarymyzy hemde bütün türkmen halkyny şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayram münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Goý watanymyz el müdamy asuda bolsun, türkmen halky bolsa parahat we eşlikli durmuşyň közi ýerine ýaşasyn. Hoşda bolan mehriban.